Bismillahirrahmanirrahim. Garry adam bardy, bul hemişe Kuran okýardy. Hemişe Kuran okýardy. Soň munuň bir ogly bardy, ogly aýtdy ki bir gün, Ata diýdi, siz hemişe Kuran okýarsyňyz we köpem okýarsyňyz diýdi. Lekin Kuranyň manasyny bileňiz ýok diýdi. Bul okymaklygyňyzdan näme faýda bolar diýdi. Manasyna düşüneň ýok ýalaý okyp ýörüň Kuran diýdi. Bir faýda barmy ýokmy diýdi şo diýdi. Soň atasy ogluna aýtdy ki oglum diýdi. Bir sebedi görkezdi. Şol sebetde zugal daşýardy. Näme daşýardy? Zugal daşýardy. Sebet gara bolup galandy. Oglum diýdi, şul sebede derýadan dolup gel diýdi, bar diýdi. Ogly aýtdy ki, Ata, bul sebede suw gelmeýär. Muň içine suw taşlasagam suw durmaýar, men nädip dolup geleýin diýdi. Atasy aýtdy, Sen bar derýadan suw akel diýdi. Soň ol ogly ýaňky sebedi göterdi-de, derýa baryp, derýaň içine çümürip aldy-da, atasynyň ýanyna geldi, bir uly suwam ýok onda. Ogly aýtdy ki, Ata diýdi, men aýtmapdymmy munda suw durmaýar. Sebed-ä bul diýdi, sebetde suw dururmy? Atasy aýtdy ki, Bar ýene bir köşet et diýdi. Ýene bir suw getirip gör. Ogly gitdi-de, derýa baryp, ýene bir sebedi batyrdy, derýa çümürip, ýene atasynyň ýanyna geldi, bir katra suw ýok onda. Ogly aýtdy ki, Ata diýdi, meni rysgal etýärsiňmi? A muňa suw duran ýok, näme üçin suw getir diýersiň? Atasy aýtdy, Ýene bir getir sen diýdi. Ogly gitdi-de, derýadan ýaňky sebedi çömürdi-de, ýene geldi. Soň atasy illetini aýtdy. Atasy aýtdy ki, Oglum, sebede bir gara dakyk diýdi. Sebede garap görse, sebediň hiç bir çyrku çatallygy galmapdyr. Sebet ýaňky gara tini zugal daşylýöte, derýadan üç mertebe çömürip çykanda, çatal kesafat galmapdyr. Egerçi suw gelmedi sebet bilen. Lakin çirku çatallygam galmady. Oglum diýdi, Kuranyň manasyny bilmeseňem, Kurany okyp ýörseň kalbyň päk bolýa diýdi. Kalbyň saf bolýa diýdi. Misli ki mana bul sebediň garalygy, egerçi suw getiribilmediň, lakin pägä etdiňä mana. Derýa çümürberdiň päk boldy. Ana indi Kuranam şorakam bir derýa. Kurany okyn ynsan kalby päk gelýär. Kuran hemişe okyp ýören ynsanyň ýüregi safa gelýär, ýüregi açyk gelýär. Allah subhanahu we taala her zady ki eşitdik we aýtdyk amel etmeklige özi towfyk inaýat ata etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.